105-nji jelese Ders-i Hadis atly talibyndan Elhamdülillahi Rabbil Alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ni'mer raculu el fakihu fid-din. İn uhtice ileyhi nefa'a ve in ustugni anhu agna nefsehu ev kema kâle aleyhissalatu vesselam. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözi ştada ulamalaň hakynda. Olar iki hakkani ulamala bolýar. Dogry dini, diýanaty öwretdiren ulamala bolýar. Şolaň hakynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözi. Näme diýipdir? Ni'mer rejulu Nagadar ol bir adam gawy diýipdir ki, el-fekihu fid-din. Dinde oň fekahaty bar. Dini düşünýär. Halalyndan, haramyndan, hikmetinden, esraryndan, şerigat ugurda şoň nämesi bar? Ylmy bar. Nagadar gawy adam şol adam ki, in uhtije ileýhi, eger şoňa ehtiýaç tapylynsa, haýsy bir adam bir zat sorasa, Bir zat dese näme etýär? Nefegat, jogap berýär şoňa diýipdir. Ýok, daş-töweregindäkiler soraman dursa-da, agna nefsehu diýipdir. Onda özi-de kän ilerläp duranak diýipdir. Nagadar, ne bela diýýär türkmen. Ne bela gowy diýmeýär, nagadar gawy ol bir alym ike soralanda näme etýär? Şoň soragyna jogap berýär. Eger soralmasa-da näme etýär? Oň hakynda keplejek bolup duranak diýipdir. Elbetde bir gürrüň bar ýöne, Ulamalaryň wezipesi soralmadyk zada-da näme etmeli? Henefi mezhebiň öz mebnasynda şeýle-de, soralmadyk zatlardan-da merdime bir sim mesailleri tergip, teşwik, o zatlar hem umumy usul ulamalarda bolýar. Soralmadyk zatlardan-da şeýle bolsa şeýle bolýar, şeýle bolsa şeýle bolýar diýip barahym şo zatlara jogap bermesleri bar. Hatda Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu wagt şo zamanda nagadar mesailler bolupdyr, ki aslynda wujudy ýokmuşdyk. Şu wujudy ýok zatlardan-da şeýle bolsa şeýle bolýar, şeýle bolsa şeýtmeli, şo höküm şu form bolýar diýip barahym öňünden berip goýan fetwalary-da bar. Bu taýda indi bir gürrüň bar ki, ähli ilimden soramaklyk gerek. Pygamber Aleyhisselamyň öz mübarek sözi näme diýýär? Ki bir adam ki bilmeýär, bilmeýän adamyň dermany näme diýipdir? Soramaklyk diýipdir. Ýöne şu soramakda näme bilýäňmi? Edebi raýat etmeklik gerek. Ulama diýip beren jematyň umumen, umumy suratynda olar iki haka zähmet çekýän bolsalar, şolaň wagty beter şuluk bolýar. Oň ulamalaryň ýanyna barmakaň öňçä wagt almaly. Wagtyny garamaly. Alla kelasy bardyr. Alla dersi bardyr. Ýaňy bir ýerde uranyny görýän dämi? Oda şu zatlara raýat etmeklik gowy. Men dogry durbiniň öňünde otyryn. O-da kümmetden deň bolup otyr. O-da dost oglan. Oň-da işi bar. Oň şonda ahun molla deň uraňda, Şo dagy ýaňky aýtşym ýaly ulamaýy hakgany bolsa, şolara sorajak zadym bar, tagsyr, wagtyň barmy şu wagt? Şaýt kilasyň başynda oturan bolsun, i? Şaýt şoňa meňzeş başga bir baş şulhlyk kitap gözläp oturan wagty bolsun. Şaýt inälekem ýene ýarym sagatdan näme bolsun, dersi bolsun. Ýa? Şaýt ders gözläp oturan bolsun. Awwalky, ýagny bir zat iki biz raýat etmeli, ulamalardan bir zat sorajak bolamyzda näme etmeli? Şoňdan wagt almaklyk gerek. Ondan soňra näme etmeli? Edep-ehtiram bilen şu meseläňi sorap-da bar ahym, şony gawy edip ýatdaş edip, öwürläp-öwürläp sorap, şony bir zat bolýar, sen ertir gün palan tagsyr aýtdy diýersiň, bilýäňmi? Şony düşünmeseň-de ýanyndan gaýtmaly däl. Gawy düşünmeli, gawy edip häk edip ertir gün sen jamada nakly gabul etýäň-de, şu palany aýtdy diýip, şu palany aýtdy diýeňde Hudaý saklasyn o tarapy günäkär etde, özüni günäkärçilige oklamaly däl ýaly. Otam şu taýdan Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý aýdypdyr, Ýub'atul alimu wal abid. Ertir kyýamat güni alym-da görden goparyljak, abyt-da görden goparyljak diýipdir. Abyt diýenler näme? Alym dä. Ýöne türkmençilikde sopy diýilýär-de. Nefil namaz kän okaýar. Nefil araza kän tutýar. Şoňa meňzeş bar hem Kuran kän okaýar. Abyt çyndan Hudaý Tagalaň aýdanyna görä. Ýöne biri bar alym, biri bar abyt. Onsoň feýukalu lil abid. Onsoň ol abyda diýiljek, udhulil jenne. Bar sen jennete gir diýip aýdyljak diýip. Jennete gir diýip aýdyljak, we ýukalu lil alim. Ol alyma näme diýjek diýjek, usbut hatta tefşe'al teşfe'a linnas bima ahsente edebehum. Sen onda ştada dur heniz, heniz jennete girme. Nagadar adamlar eken şol ylmy öwredipdirsiň. Edep öwredipdirsiň, ehtiram öwredipdirsiň, şolaň sen şefaatyny etmeli diýip diýýär, ony jennete salman diýýär, ehtiram bilen saklaýarlar diýýär. Haýsynyň makamy göňde bolýar? Ulamalyň makamy göňde bolýar. Şeý dälmi? Ol abyda sen bar jennete girer sen diýipdirler. Şon oň peýdasy kim üçin? Özünden çürim. Abydyň peýdasy şu dünýede özünden çürim, o dünýede özünden çürim. Emma alymyň peýdasy kim üçin? Alymyň peýdasy şu dünýede-de daş töwereginden çünki öwredipdir, he? Ahun çykarypdyr, molla çykarypdyr, edep öwredipdir, ekram öwredipdir. O dünýede Allah tebarek we taala şoň şo makam derekli o taýda şoň peýdasyny näme etjek? Am etjek ýani. Sen duruş taýda jennetiň astynda, ine kem günäkär bolup gelen adamlar bar, şolara sen edep terbiýet öwredipdirsiň, şolar sen şefatyň bilen jennete girjek diýip diýe saklanýar diýe şo taýda. Hazreti Ebu Hurayra radiyallahu anh diýipdir, "Li-en ahruja fi şey'in min talabil ilm, uridu salahi we salah men a'udu ileyh." Men diýipdir, öýden çykýan diýipdir. Öýden çykmaklykdan maksadym näme? Ylym öwrenjek. Özüme bir gerek zadymy öwrenjek we hanabadama gerek zadymy öwrenjek. Men wagtyky öýden şu men çykýan, ylym öwrenmäň yzynda. Ylmy ki maňa peýda bersin, hanabadama peýda bersin. Ahabbu ileýe min siýami hawlin diýipdir. Bir ýyl arada tutamdan şu ylmyň yzyndan çykmaklyk maňa gowy diýipdir. We gyýama hawlin diýipdir. Bir ýyllap Täheçjüdi galdyrman okymaklykdan şol öýden çykýan ylym öwrenjek, ylmy halal öwrenjek, haram öwrenjek, iman öwrenjek, ahlak öwrenjek, şoň bilen edep-terbiýet öwrenjek, şerigat öwrenjek diýip şu öýünden çykýarsyň-a, şuň nagadar fazyleti bar diýýär, şuň şygadar fazyleti bar, kesen malahim min syýami hawlin, bir ýyl başdan aýak araza tutsa seni, ýyly onki aý araza tutsaň, tomsuň şo gyzgyndan gyzgynyna, uzakdan uzagyna kaňkyrap-kaňkyrap agzaçara bolýarsyň, Ondan soňram bu taýda ýene bir ýyllap gijäň uzak gijeleri-de bar. Gysga gijeler-de kän-de. Şu gysga gijelerde tähejjüt galdyrman okymaklyk, tähejjüt namazy, şondan maňa şu gabra ki men çykaýyn öýden, nämäň yzyndan? Ylmyň yzyndan diýipdir. Ondan soňram diýýär, Li'enneş-şeýtana kale li-ibni Adam. Şeýtan adamzadyň ogluna şeý diýip aýtýar, Leýteke ta'malu bim fima alimte. Sen-ä şo bilýän zadyňa-da sen amal edip bataňak diýip aýtýar diýýär şeýtan. Ýa, şeýtan seni bilýär. Käte diýendir, aý bildiňçe derdi her art diýýär. Bildiňçe bar mesuliýet art diýýär. Hop sen bilmesizlik saňa odur dara. Baýat bilmeli. Şeýtan näme diýip aýtýar diýýär, aý sen-ä şo bilmeýän zadyň, bilýän zadyňa amal edeňak. Şeýdip diýýär, ony diýýär, ylymdan alyp galýar diýýär. Sen bileniňe amal edip bataňak. Ýo beýle-de. Belki ähli ilmiň ýanyna barsaň, ähli ilmiň ýanyna otursaň, şo barmaklyk nämä sebäp bolýar? Sen şol bilýän zadyňa amal etmeklige sebäp bolýar. Welew kana yuktefa bi'ilmin lektefa kelimullah diýipdir. Eger bir ylma iktifa edilýän bolsa, aý men-ä şu mukdar bilýän, şu mukdar bilip-de indi edafa biljekgä diýip oturmaklyk bir dogry bir zat bolsa, onda näme diýýär? Onda Kelimullah Hezreti Musa aleýhissalam Şo diýe öz bilýän ylymyna besende edip, öz bilýän ylymyna razy bolup oturardy diýe. Halyky Kuranda şoň hakynda gelýär näme diýe? Allah Taala şoňa Elwahda diýe, ketebe fiýa kulle şeý diýen gürrüň gelýär. Hemme zadyň halalyndan, haramyndan, zadyndan Allah tebarek we taala şo zamanda Musa aleyhissalama gerek zady beripdir bilýäň, şerigat taýdan. Onda-da barak Musa aleyhissalam näme etýär? Gitýär, Hyzyr aleýhissalamyň näme yzyndan ylym öwrenmäne gitipdir diýýär-de. Ýani bir adam eger aý men-ä öz gerek zadyma bilýän diýip oturmaklyk şoňa bir dogry zat bolsa, Musa aleýhissalam diýýär näme diýýär ylmyň yzyndan diýýär, çykyp-da diýýär, Hyzyr aleýhissalam ýanyna öwrenmäne gitmerdi diýýär. Şu suratyny aýtjak bolýan muny hesap etdik özi. Ylmyň yzyndan gitmeklik şu form bir fazyletli zat bolsa, ol iki ylym öwretýän bolsa, ol adamyň Allah Taalaň ýanynda eger muhlys bolsa, nagadar derejesi oňňonda bolmaz bilýän. Hoşada geçen ulamalaryň birinden rowaýat edipdirler, Mawtu alimin ahabbu ila iblise min mawti seb'ine abiden. Bir alymyň ölmekligi, o tarapdan 70 däne abydyň ölmekligi diýýär. Şeýtan 70 abydyň ölenine hoş, şol däne bir däne alymyň mukabylynda diýýär. Ýöne 70 däne abyt ölüpdir, aý hop ölüpdir-da. Hemişe Hudaýyň diýenini edip gelip ýa. Emma bir däne alym ölse diýe, şu alymyň diýe ölenini diýe şeýtan diýe şoňa hoş diýe. O näme diýip? Çünki alym kim nejat berýä? Özüne nejat berýä, halka-da nejat berýä. Emma ol adam ki abyt bolsa, ylmy bolmasa, o näme etýär? O fakat özüne nejat berýär diýe. Bu muň hakynda soňky hadysçy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr ki, sen ertir turaňda ýa alym bol otur, ýani barahym sen Ertir turup ugraýaň-da ýaşaýşyňa garşy. Sen ugraňda alym bol-da ugra diýipdir. Ýa muteallim, ýogsa-da öwretýän bol. Öwrenýän bol, öwretýän bol, öwrenýän bol diýipdir. Muteallim bol. Ew mustemian, ýogsa-da şol ulamalaryňkyny eşidýän bol diýipdir. Sen malakym alym-a dä. Molla-da dä. Şolaňky oturyp gulak asýan bol. Ew muhibben, ýogsa-da diýipdir, şolar gawy görýän bol diýipdir. Ve la tekunil hamise, bäşinji bolamy heläk bolarsyň. Dört zat boldy-da, alym boldy öwretýän, şoň şägirdi boldy, ýogsa-da şoň kebine gulak asýan boldy, ýogsa-da şolar gawurýan boldy. Bäşinjiden bolsaň Pygamber Hudaý diýýär, heläk bolarsyň diýipdir. Ondan soň Kala Ata diýýär, Kala Musa, Arun, zittena hamise lem tekun indena. Şu hadis başga ýerde dört ýani Pygamber dört zat edipdir-da. Sen bir adamyny bäş edip aýtdyň diýipdir. Bäşinji näme diýipdir? Onda bäşinji şu diýipdir. Şu Pygamber Hudaý bäşinjiden bolama, heläk bolarsyň diýen näme? En tebgadal ilme we ehlehu. Ähli ilmi, ulamany, hakkany ulamalary men sormaýan. Hakkany ulamalary ýigrenmeklik Şolaň jelesine barmaklyk, ýokuş görmeklik we şolaň yzyny keplemeklik, şo bäşdenjiden bolsaň näme bolarsyň diýipdir, Pygamber Aleyhisselam, heläk bolarsyň diýip aýtdy diýýär. Otam şo taýdan ýagny ähli ilmiň Allah Tagalaň ýanynda hakkany ulamalaň şije derejesi diýseň göňde ýagny. Soňky hadysda gelýär, ýa soňky hadysyny ikinji jelsa goýaýynmy? Ýetbegul meýite selasetun. Bir adam ölende üç zat şoň yzyna düşýär diýýär-de. Bir adam ölüpdir, ýuga salypdyrlar, kefen geýdiripdirler, indi jynaza okypdyrlar, indi alyp gitýärler nä garşy? Gabrystana garşy. Şoň yzyna üç zat düşüp gitýär diýipdir. Feýerji'u isnan, üçüň ikisi öwrülýär, we ýebka ma'ahu wahidun. Biri şo bilen galýar. Näme näme? Ýetba'uhu ehluhu we maluhu we amaluhu diýipdir. Oglan şo gitýär, şo bilen gabrystana gömmäne. Maly-da bar. Şony alyp gitýärler maly şo zadan indi pil hak berjek, bir zat berjek indi ölen adam gabyr gazýana bir zat bermeli aslynda kireý bermeli. Hol türkmençilikde bar ahym. Näme edilýär? Ýaman ýaňky metjany edilýär-de. We amaluhu amalyna gitýär. Näme bolýar? Feýerji'u ehluhu we maluhu. Oglan şogy ýamaşa yzyna bolup gaýtýar göm. Maldaky özi yzynda galyp duran zat, we ýebka amaluhu näme galýar? Fagada-fagat şol adamyň diýýär, amaly galýar diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başga ki hadyslarda şuny gawy açyklap aýdypdyr. Bir gün aýdypdyr Pygamber aleyhisselam, Eýýukum maluhu ahabbu ileýhi min mali warihi diýipdir. Siziň haýsy biriňiz öz malyndan beter Warysynyň malyny gawar, ýagny oglan-uşagynyň malyndan diýip aýtdy-da. Siziň haýsy biriňiz öz malyndan beter warysynyň malyny gawarýar? Meň warysym kim şo oglan-uşagym. Şu wagt hiç bir adam öz her kim öz malyny gawarýar şeýdemi? Oglan-uşagyň malyny gawarmaýar. Warysynyň malyny gawarmaýar. Onda ýa Resulallah diýdi diýýär, Ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ileýhi min mali warisihi. Ýa Resulallah bize şeý diýip, sen beý diýip aýtýaň, ýa Resulallah diýeli-de, ki siziň her biriňiz diýipdi Pygamber Aleyhisselam, warysynyň malyny gawurýar. Şoň malyny ertir pöleşip aljak-da oglan uşagy. Şoň malyny öz malyndan gawrak görýär. Onda ýa Resulallah bize öz malymyzy warysymyzyň malyndan, pöleşip aljaklaryň malyndan gawrak görýär. Seň aýtýanyň däl, ýa Resulallah diýipdir-de. Pygamber Aleyhisselam diýdi, I'lamu ma tekulun. Aýtýanyňyzy aňlaň-ha diýipdir. Aýtýaňy aňlaň. Onuň mä na'lamu illa zalike ýa Resulallah, biz-ä şony düşünýäs diýipdir. Öz malymyzy warysymyz oglan-uşagyň malyndan, ki biz ölenimizden soňram şolara ýetjek, öz malymyzy şolardan warysymyzyň malyndan kärräk gowurýas diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryň düşünişiniň ýalňyşlygyny aýtdy diýýär. Näme Mä minkum rajulun illa malu warisi ahabbu ileýhi min malihi. Siziň her biriňiz Şu öz warysynyň oglan-uşagy ölenden soňra mal şoňa ýetjek-dä. Şo ýetjek maly öz malyndan gowrak gowurýar diýipdir. Onda sahabalar, Keýfe ýa Resulallah, näform bolýar diýipdir. Onda Pygamber aýtdy diýip, Innema malu ahadikum ma kaddama. Seň malyň-a öwden ibereniň diýipdir. Sen de men öwden ibermäni beter ýokuş görüp, şu saklanyňa bolýaň. Bu-da kimiňki bolýar soň? Warysyňky bolýar-da. Düşündirip bildim-dä aýtýan zadyňy-da. Şonuň üçin malym bar, meň malym bar. Hop, meň malym, meň malym, meň malym diýýän, şu men saklap duran kimiňki? Warysyňky. Şu biz şu saklap duranymyz käräk gowurýas, ta öwden ibereniňiz diýýär-de. Biz onda biziň malymyz şu öwden iberenimiz. Pygamber Hudaý näme diýýär? Siz şu warysyňyzyň malyny, saklap goýan malyňyzy ki, ertir ony etjek, biri ony etjek, ony etjek, şuny käräk gowurýaňyz, ol Hudaý üçin kyýamata ibereniňizden diýýär-de. Ki şu gün gynasak-da, şeýle bolmaly. Şu taýdan bar, şondan kem galmaly däl, ýagny warysdan kem galmaly däl. Soram Mujahid rahmetullahi aleyh aýtýar, Marartu ma Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu bi Haribe. Hazreti Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu Hazreti Umaryň ogly bilen diýýär, bir harap bolan diýýär, obaň bir gapdalyndan geçdik biz diýýär. Şonda Hazreti Ibn Umar radiyallahu anhu Mujahide diýýär, Nadihi ýa Haribe, gygyr diýipdir. Eý harap bolup ýatan oba, eý harap bolup ýatan hamana bir mähelle. Hawa, eýne ahluk? Sen hany Ýaşaýanlaň nirde? Nagadar sada toý bolupdyr, ýas bolupdyr, gülüpdirler, oýnapdyrlar, algyly bolupdyr, bergili bolupdyr, heý, nagadar gürrüň bolupdyr. Bir siz owaly bolýar, häzir görmedik bolduňyz. Şaýda görensiňiz. Şu wagtam mana töwerege çykýan-da Bender Abbas tarapa o wakalara bir si owaly bar, owa şonda ýaşapdyrlar. Emma şu gün küllen haraba bolup galdy. Hiç bir adam ýok içinde. Daglaň gapdalyna jaýlar salyp goýupdyrlar, emma şu gün şonda bir adam-da ýok. Ýatan çölde oba barmyşyk, şu gün şonda bir adam-da ýok. Bular-da şon ýalak bir ýerden geçende, şonda eý mujahid gygyr, eý harap bolup ýatan ýer-ýurt, oba gara, eýne ähluk, hany siziň içindäki adam ýaşaýar, bular, bular nirde? Ew ma faale ähluk, siziň içindäki ýaşaýan adamlar näme etdi? Hop, ony fenädeýtu, men gygyrdym diýýär. Hop, Ibn Omar radiyallahu anh oňa jogap berdi, diýýär ki, Zehebu we bakyýet a'maluhum. Hemmejekler gitdiler bu dünýeden, näme galdy? Amallary galdy diýip aýtdy. Ýagny sahabalar näme bolmuşdyk bilýäňmi? Her bir gören zadyndan kyýamaty ýatlap, o dünýäni ýatlap, gitjekdigini ýatlap, şonda ol özlerine täzeläp durarlarmyş. Şu taýdan Hetmin, hetmin bir boljak zat bar, şoňa ýarym bilen şek ýok. Hezreti Ezraýyl aleyhisselam bir gün 500 däne perişde bilen ýa gawulyklary getirýän perişdeler bilen ýa azap bir telekeli zatlary başa getirjek zat perişdeler bilen biziň başymyza geljek, şoňa hiç bir şek ýok. Olam haçan-da gelse gelen bol, bilýäňmi? Şoňa näme etmek gerek? Teýýarlyk tapmak gerek. Näme bilen? Iman, amal bilen. Allah tebrik towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmet.